Hemen salam inni Leylicigimizin yanına geldik. Edil Yankı Balnitsan kaptanına Atella bol yani keni. Yankı Balnitsa. Edil berde de Emin Atellipa gelýär. Şu at yanına hazır ejesine can eders uja gurlaşdyk geldik. Elbette boş gelmedik yanına. Leylicigimide de $2000 getirdim. Hazır ejesine gowşuryan vizada kamerada emmedat aýdyşmaýar, söz berişmeýär da kazatysda gowşurýas. Ondan soň aşakda men hemme rekvizitlerini koyacak. Bıcıgimde mırak keseli var. Ondan sonra gatı ulupul summa sorayalar. Yankı ilaman cigimde $140,000 berde bulara 100,000 primerine hazır galanam ecesinden soras näçeýine gerekdiğini. Men aşakda danılar koyacak. Kripto kaşilok, öz kaşilogum koyar. Yankı fondumuzun kaşilogu bilýäňiz, gaýrat edin. Näme kömek edip bilýäňiz? Kriptoda, rublla, lirada, dollarda hemmedat aşakda bolar. Kim pul kömegini edip bilmeýän bolsa, paylaşın videonu, hemmek çağırıyordun, repost edin, like koyun, komentar yazın, kän adam görsün, kän adam kömek edip biler ýaly. Gaýrat edin, ýygnama summa gatykän. Näçe kän adam bolsa, mysal üçin diýil 10.000 adam $10 berse, ýankyň pulunu töläp bilýär. Ýa 20.000 adam $5. Düşünüňiz, şoň üçin näçe köp adam berse, şonça az pulun sebäbi ulu pul bermäni her kimin ýagdaýy ýetmeýär, oňa da biz düşünýäs. Näçe az summa berseňiz hem köp summa berseňiz gaýrat edin, kömek edeliň. Häzirim gitýäs, ejesinden görüşýäs. Selam aleyke ya Rasul, selam aleyke ya Habib. Şu at yanına galyp barýas häzir. Süleyman amba men ýalbanjym. Operatörümüz var. Diňe men gelip koydum derler. Esposa ýygnar hemme zat edeliň. Aleyke ya Rasul, selam aleyke ya Habib, selam aleyke salavatullah. Bu ne derler? Geldik ana yanına Leylicigimiz. Ejesinden görüşdük şu wagt. Aşakda hemme rekvizitler näzir alars, hemme rekvizitlerini goýarys. Näme kömek edip bilseňiz gaýrat edin. Pul kömegini edip bilen, pul kömegini paýlaşyp, ýa-ki ýaýrat berseňiz, o da bolýar, hemme ýerlerde goýuşduruň. Genje näçe pul gerek gene size? Bizde $111,000 gerek. Yine 111.000. 154. Yine $111,000 gerek şeýle. Genje $2,000 menden. Canın sağ olsun, sağmanca da dedeliň. Allah yol berse ýygnar. Sene men häzir hemme kişi paýlar, gaýrat edin, kömek edip bilse. Sen bir zat diýjek bolsaňyz, ýa wiza düşmek gerekär. Bir zat gurulajak bolsaňyz diňe sesiňiz zapis etseň bolýar. O diýen näme? Bole spasiba hemmeňize Allahdan gaýtsyn, Allah. $100,000 Awa. 10.000 adam. Hawa. Elinden gelen kömegi edip Her kim bilseler. elinden gelen kömek etse, nesip bolsa biz hem alıp çıkarız bu zatlary. Allah'dan gaýtsyn, size de köp sağ olun. Derdi veren dermandan berer. Allah dert beren olsa dermandan berer. Yine maddi ýagdaý hakikatdan ama bu dünýäde kim ýaşajak bolsa, ýaşamak üçin şu gitjik jigimiziň ýaşamak üçin elimizden $10 kömek etsem, yine iňuly iňuly kömegiňiz bolar. Yani hiç kim hiç da ýitirmeýär $10 bilen. Mümkün olsa paylaşın, hemme kişi görsün, kömek edelim şu jigimide. Allah şifa versin. Canın sağ olsun. Ya Nabi selam